Aý diýýär, pylan gün diýýär, bize sähet däl diýýär, toý etmeli däl diýýär. Bu zatlar yslamda ýok. Lä şu'me illa şu'mel ma'siýe. Şymlyk günanyň şymlygy. Başga günüň özüniň täsiri ýok. Hudaý tebareke we taala bu günde bir hasiýeti goýmandyr, pylan gün şo günüň özi saňa bela bolsun. Ýa meselem 301 zat müň bela insin başyňa seni giriftar etsin. Ýok. Bu jüre zat yslamda fakat öz mäsiýetiň, öz günaňdan gelýär bidereklik. Gündenem gelmeýär, ýerdenem gelmeýär, başga zatdan hem gelmeýär. Pygamber aleyhisselam aýdýar, La adwa we la tiyara we la hamete we la safar. Dert, bir dert, bir dert başga bir adama Hudaýyň eradasy bolmasa ýokuşmaz. Safar aýynda bela inýär, bu zatlar ýok. Pygamber aleyhisselam diýipdir, bu zatlary etmäň. Hemişe beladan, beterden Hudaýa sow diýip durmaly. Birje safar aýyna gelip başga zat, başga wagt saňa emniýet berlen zady ýok. Hudaý safar aýda aslan hiç merizem bolmasyn bir adam. Tesadüf adam az bolsun. Başga aýlarda bolsun kän bolsun. Başga aýlarda merizlik ýene bir zat kän bolsun. Ýok, bu zat bu jüre safar aýynda gelýär. Pylan aý ýyldyzy düşmändir, aý nämesi näme edipdir, bu zatlar ýok yslamda.